Здравствуйте, дорогие зрители веб-сайта Туркменпортал. Bu gün ýurdumyzda ýene-de bir owadan toýlaryň biri, elbetde, Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasynda Türkmenistanyň söwda toplumynyň sergisi uludan geçirilýär. Начала свою работу выставка торгового комплекса страны, которая пройдет в здании Торгово-промышленной палаты Туркменистана с 3 по 5 апреля. Biz bolsa Türkmenportal web saýtymyzyň döredijilik topary bilen bu owadan sergiden owadan pursatlary ýazga geçirdik. В данной выставке принимают участие более 200 структур, включая членов промышленников и предпринимателей страны, которые работают в различных отраслях. Ну а сейчас мы подошли к павильону компании «Сараян», которая занимается пошивом специальной одежды для рабочих. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, и расскажите, на, в чем специализируется ваша компания. Меня зовут Мамедова Сельби. Я работаю менеджером в компании «Сараян». Мы, наше хозяйственное общество занимается производством специальной рабочей одежды 2018 года, соответствующей стандартам безопасности труда и корпоративного стиля сотрудников различных сфер деятельности. Наши квалифицированные профессиональные портные могут производить специальную рабочую одежду по современным стандартам с ежемесячной мощностью 3000 комплектов. Наша продукция производится как из сырья импортного, так и отечественного производства. Для нас честь удовлетворить ваш запрос, и мы будем рады сотрудничать с вами в будущем. В рамках выставки организованы рекламно-ознакомительные мероприятия и презентация национальной одежды, домов мод, Министерства текстильной промышленности и членов Союза промышленников и предпринимателей Туркменистана. Экспозиция должна отразить динамику развития торговли и услуг, а также успехи текстильной и ковровой промышленности и предпринимательского сектора. Ну а сейчас мы находимся в павильоне «Кандаш», который занимается пошивом спецодежды. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, и расскажите, на чем специализируется ваша компания. Зовут меня Зарина Чарыевна Хамраева. Я являюсь представителем Юрты Гиммлер Дюнясе с брендом названием Гандаш Униформ. Мы более 11 лет на рынке Туркменистана и специализируем пошивом медицинских одежд и, конечно же, специализированных одежд. В производстве у нас работает более 250 человек. Реализация идет по всей Туркмении. Имеем сеть магазинов по всей Туркмении, начиная по всем вилаятам. И, конечно же, имеем в Ашхабаде, в центре столицы, два основных сеть магазинов. На сегодняшний день мы реализуем, большую часть предоставляем медицинские одежды, в том числе и медицинских, и учреждений, институты, больницы и центровые все. Производственная мощность в месяц составляет в порядке примерно 15 тысяч, но э, по необходимости мы можем его э, поднять в два раза больше. То есть у нас есть силы, у нас есть мощность, у нас есть современную технику. Наше производство выходит на международный уровень. Э, на данное время мы имеем контракты с Россией и с Казахстаном. Э, сейчас идет процесс всего этого договорного контракта. Георгий Геймлер Дюняси не впервые э, находимся на выставках. Э, и, но у нас новые модели. В этом году выставили новые модели для демонстрации. Это Türkmen howaýollary, Derýa ýollary и Bellik nokady основные. И сейчас мы бы хотели бы наладить сотрудничество э, с предприятиями, с организациями, госорганизациями и поставить уже на поставку и реализацию наших продукций. В том числе у нас э, мы производим э, Türkmengaz önümleri, Türkmennebit önümleri и несколько специализированных одежд, которые производим с более трех-четырех лет. Мы очень рады участвовать в этой выставке. И мы благодарим руководство э, выставочного зала, благодарим нашего глубоко уважаемого президента Сердара Бердымухамедова за такой э, прекрасный праздник сегодня для всех. И, конечно, всех поздравляю с этим праздником, чтобы все прошло удачно. И эти три дня действительно для нас большой праздник. Мы вас тоже благодарим, успехов вам на выставке и желаем вам наладить сотрудничество. Благодарю вас. Mähriban doganlar! Biziň ýurdumyzda 2006-njy ýyldan bäri Rozagül güller dükany öz müşderilerine hyzmat edýär. Bu günki Türkmenistanyň söwda toplumynyň sergisinde bolsa Rozagül dükanynyň stendine gabat gelmek ol eýýäm bizi diýseň buýsandyrýar. Mähriban doganlar, Rozagül dükanyna diňe bir sowgatlyk güller däl, ýagny öý, otag bezegleriniň gülleri, şeýle-de öz bakja-bagyňyza ekmek isleýän, bakja-bagyňyzda bir ösdürmek, ýetişdirmek isleýän gülleriňizi bu dükandan tapyp bilersiňiz. Elbetde, ýaz paslynyň gözelligi bolan güller, güllere deňelýän zenanlar, zenanlary begendirýän, ýylgyrdýan zadlaryň bolsa güllerdigini biz hemmämiz bilýäs. Goý biziň Türkmenistan Watanymyz owadan güllere beslensin! Goý biziň ajaýyp Watanymyz al-ýaşyl baglara bürelip, hasam gözelleşsin! Şu pursatda Rozagül dükanyna mundan beýläk-de özgerişler, üstünlikler tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Сейчас мы находимся в павильоне бренда Rovac Pack, который изготавливают полипропиленовые мешки, биг-бэги, а также рулоны рукава, отличающиеся высокой прочностью и экологичностью. Сегодня продукция бренда экспортируется на рынки СНГ, а также в планах компании выход на рынки США и Европы. Mähriban tomaşaçylar, Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ýene bir agzasy Asuda akym hojalyk jemgyýetiniň Şir ýag brendi bu günki Türkmenistanyň söwda toplumynyň sergisinde öz stendi bilen çykyş edýärler we sergä gelen myhmanlara öz öndürýän önümlerini tanyşdyrýarlar. Bizem häzir ýörite siz üçin Asuda akym hojalyk jemgyýetiniň öndürýän Şir ýag brendi dogrusynda giňişleýin gürrüň bereris. Elbetde, ol brend hakynda bize ýörite Asuda akym hojalyk jemgyýetiniň hünärmeni giňişleýin gürrüň berer. Salam, ilki bilen özüňiz bilen tanyşdyrsaňyz we öz öndürýän brendiňiz dogrusynda biziň tomaşaçylarymyza bir has düşnükli bolar ýaly gürrüň berseňiz. Salam. Men Asuda akym hojalyk jemgyýetiniň hünärmeni Aýna Nurmuhammedowa. Şirýag haryt nyşanly mineral ýag önümçilik zawody 2024-nji ýylyň on dördünji martynda açyldy. Zawod Lebap welaýatynyň Dänew etrabynda, Aşgabat geňeşliginiň çäginde ýerleşýär. Döwrebap kämil innowasion enjamlar bilen enjamlaşdyrylan mineral ýag önümçilik zawodynda awtoulag we tehnikalar üçin niýetlenen çalgy ýaglary öndürilýär. Bizde şir ýagda 25 görnüş ýag öndürilýär. Olaryň sanap geçeýin. Şir ýag brendi bilen 25 görnüş önüm öndürilýär. Şularyň dogrusynda ýolagçy awtoulaglaryň we ýeňil ulaglaryň hereketlendirijileri üçin ýaglar, agyr iş şertlerinde işleýän awtoulaglaryň dizel hem benzin hereketlendirijileri üçin ýaglar, transmissiýa çalgy ýaglary, oba hojalyk ýaglary, şeýle hem senagat ýaglary öndürilýär. Eger mümkin bolsa, Şir ýag brendiniň aýratynlygy dogrusynda biziň tomaşaçylarymyza gürrüň berseňiz. Biziň aýratynlygymyz, biz daşary ýurt harytlary bilen öz önümlerimizi deňeşdirip bileris, bahalary elýeter, amatly bahadan müşderilerimize hödürleýäris. Eger mümkin bolsa, şu önümleriňiziň hiline nähili gözegçilik edýäňiz? Şo dogrusynda belläp geçseňiz. Kärhananyň Ýewropadan, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan getirilen enjamlar bilen enjamlaşdyrylan barlaghanamyz bar ýörite. Şol barlaghanada hem çalt hem arassa önümlerimizi önümçilige taýynlaýarys, barlaghanadan geçirýäris. Geljekde nähili maksatlaryňyz bar we önümçiligiňizi nähili derejede ösdürmegi meýilleşdirýäňiz? Biziň maksadymyz gelejekde diňe bir biziň ýurdumyzda däl, dünýä bazaryna, dünýä bazarynyň isleginden peýdalanjak harytlary meşhurlyk gazanmak, dünýäniň dürli harytlary önümleriniň eksporty ýola goýmak, şeýle hem biziň önümlerimizi müşderilerimize görnüşlerini artdyrmagy meýilleşdirýäris. Köp sag boluň, üstünlik hemraňyz bolsun, işiňizde üstünlik arzuw edýäs, müşderileriňiz kän bolsun. Goý, siziň önümleriňizi diňe bir Türkmenistan ýurdumyzda däl, eýsem, dünýä ýüzünde tanalmagyny arzuw edýäs. Köp sag boluň. Компания «Роза Гуль» с 2006 года на рынке Туркменистана предоставляют цветочные композиции для оформления различных мероприятий. Они имеют сеть магазинов в Ашхабаде по самым доступным ценам. Поставки цветов поступают через день, поэтому цветы всегда свежие и долго будут радовать ваш глаз. Имеется не только свежий срез цветов, но и уличные и комнатные растения для ваших домов и офисов. Доставка производится не только по городам Туркменистана, но и за пределами страны.